TikTok ýoklar bular ahary hiç ýok bolar bilýänle. Men haýsy-da kellämi agyrdaýym. Bu aýdaýyn men size. Ine ýöne köýjüler. Murat! Şolum TikTok kaptallan goşmak reklammy. Невозможно чыдарýarlar. Yo, bu TikTok'a kelläň ediler. Ananay, ine ýöne köýjüler. Dogan aktör. मेरा दुनिया हिंदुस्तानी आ गया जिमी राहुल शानकार şolum TikTok reklamı yo asıl şu ben son kuat doğru yani reklamasın hiç kim meni görüp hayran alyan yani TikTok reklamı aydayın Arça, ana, solun, TikTok, go, reklamı. Senaryolar. Qonç mele, hekka, olar aydın oturacak değil. Iska Joyce. Atmadın yanına. Tacan, seni maşmayındadır. Men oğu, nemede, saylan mebeler dünyasında. Reklam edin ha? Reklam edemok men. Men diňe mahabat edýän.